Daň bilen bu näme alamata? Ya bugün men günüm dämka? Gencecan, ine, 2 jemin tawar ettiňiz bardım men. Kän elenirsin maga? Ha, yok, bolýar, men ona gidibereýin, men ýetişmeýän, howlukmaç. Ine yettim. Ha, beýäşemin, ine şu köprüden geçdiğim bar ya. Suwa bökäýsem diýänmi? Ýakynlaşmaýanmy? Doğru. Saňa näme? Kulagyn. Bu ýer saňa çyrk däl. Bilýän? Sen bökçek ýeriňe ma howdy del? Gaty gülkünç. Onda näme gülen ok? Bar bilesiň gelýän zaşymy? Yok. Ben tek mesel. Oy. Seret. Ine, seret. Hop. Ýoksa da. Sen ýüzüp bir bilýänmi? Edidim. Sen iş etmek niyetin ýokmy? Eşikleňe taýýarladym. Ha, sırkamy. Üsleseň howza da etdilerdim. Ogulcugum, ýürkimi bilejek ýyly gele. Gel oglum, gel.